Hormatly okuyucular, Indoneziya Respublikasynyň Eduversal guramasy tarapyndan geçirilen Halkara Eduversal Matematika Olimpiadasynyň yeňiçileri Cennet Zamanowa bilen Oraz Mehmet Saparow. Cennet Zamanowa altyn medala ýeri boldy, Oraz Mehmet bolsa kümüş medala ýeri boldy. Onuň näle geçdi? Online ilkinjilik geçirilýän bu olimpiada öňüm geçirilip ýörmi? Ýok, bu olimpiada birinji edek online geçirildi. Öňüm geçirilip ýörmüdi bu olimpiada? Diňe ýurtyň içinde. Birinji edek online geçirildi. Öň özleri öz içinde Indoneziýanyň içinde geçirýär çeýlemi? Näçe ýurt gatnaşdy, näçe adam gatnaşdy? 545 adam gatnaşdy 36 ýurtdan. 36 ýurtdan. We siz hem saýlanyp altyn we kümüş medala ýa bolmagy başardyňyz. Bu Eduversal olimpiadasy barada nerden eşitdiňiz, nädip muňa goşuldyňyz, nädip ýazgarlygyňyz? Aşgabat şäheriniň Teýtanatly Jeri orta mektebiniň malumaty Rahmanow bize şu maglumat aýtdy. Özüm şu mektepde okuýanmy? Tamam. Näli tolandyrdım, alжyratdymy? Aýa, birinji tapar online olimpiada kameraly. Nerden oturup gatnaşdyňyz? Öýde oturup gatnaşdyk. Kameramy ödümde bar bolmaly. Kompýuterim ödümde bar bolmaly. Kamera näme üçin gerek? Göçürmeýänden görkezjek ol. Aýonyny bu atlar, bu atky ýaşlaram ýokdyjy da bilem ekranyň ikinji näme multitasking peýdalanýarda. Awa ýanky beýleki boşmoçak äpişkelerde, penjerelerde resurslar gözläp beredi. Bu emeljik bilen. Oňalyk mümkinçilik ýokmy? Sayta ýegine gelip bolanyk. Başka finansdan onuň täzen gelip bolanyk sayta. O teknik taraplary çözülen onda. Her saraw barbardan gelýär. Olaryň 30 sanawy test boldy. Ondan jogap ýapdylar. Onuň bir sarawy geçen zaň ýetime bilen. Yazmaça jogaplary. Yazdyň, näde dogry diýär? Şeýle boşça ýer jaýy we ota jogaplar diňe sany da onuň sanyýady dogry. Näçinji klasslaryň derejesinde geçirildi bu? İki bölüge bölünli. Birinji bölügi 10 ýaşdan kiçiler, ikinji bölügi 10 ýaşdan ulullar. Töwereme. Siz kim taýýarlady şu bäsleşige? Aýratyn we hinne çağalaryň döwlet mektep internatynyň malumy Arslan Hojiýew bizi taýýarlady. Umuman topary Arslan molim taýýarlady, Arslan Hojiýew. Mektepde Öýräm molim taýýarlady, baýt geçin öýkeler ol. Gatnaşmana gollawlarynyň beren Arslan Hojiýew, Öýräm molmy we Döwran Aniýazow köp sagyrdy. Onu näme ýaşlar üstünlük emraňyz bolsun. Goýgunlarda didarlaşyp duraly, höwür köp bolsun. Öyle goýgunlarda didarlaşyp köp sag bolun.